Gepleyer Azatlyk Radiosu. Öýüňize saglyk, hormatly dinleýijiler. Bugün 2024-nji ýylyň 27-nji apreli, hepdeniň 6-njy güni. Hepdeniň jemgy gepleşigini dinlemäge çagyrýar. Ony Praga studiodan men, Ýowşan Anny Gurban alyp barýarym. Hormatly dinleýijiler, bu hepde Azatlygyň web sahypasyna iň köp okulan habarlaryň başyny 5-nji günnäk görkezlere görä Balkanny ýokunç keselli aýal gyýlara hogullarda suga düşmek gadagyn edilýär diýen atlan çap edilen habar çekýär. Lewaply daýhanlar, häkimetler ýagşyň netijelerinden aman galmagy kömek etmeýär. Biden Ukraina ýardym mukçasyna gol çeker diýen atlan çap eden habarlarymyz hem iň köp okulanlaryň ýokarky bäşligine girdi. Türkmenistany garaşsyzlyk gyllaryna dören ulu meselelerin biri adamların yaşa oturan jaýlarynyň häkimetler tarapyndan dogamly ýykylmagy boldy. Bu hepde Azatlygyň änegde onlarça jaý ýetine öýüniň ýykyljakdygy barada habarnama gowşuruldy diýen habary köp okujy çekdi. Şeýle-de Aşgabatda ýylatyň azy gowurlamagy bilen bagly wakalar köpelýär diýen atlan çap eden habarymyz köp okulypdyr. Hormatly dinleýijiler, Azatlygyň habarlary bilen baglykda öz pikirleriňizi aýtmaga çagyrýarys. Hormatly dinleýijiler, hepdeniň jeminiň ýartyňyz. Türkmen prezidenti Serdar Berdimuhammedow bu hepde Sewte sapar edýän Britan ministri David Cameron bilen Aşgabatda gepleşik geçirdi. Ýöne bu gepleşigiň çägini türkmen migrantlarynyň Angliýada işlemek, gazanç etmek mümkinçilikleri barada gurrun edilenligi ýa-da edilmeýänligi aýdylmaýar. Habarlardan ma'lum bolşuna görä Britaniýa Merkez Aziýalary owu huzurundaky mewsumdaýyn işlerde işlemäge gelseler, iş wiýdalaryny ýöne köýleşdirilen görnüşde bermegi gödeňinde tutýar. Glasgow Üniversitetiniň professory Luka Anceski'niň Azatlyk bilen söhbetdeşlikde aýtmagyna görä, bu mümkinçilik Türkmenistan tarapyndan ulanyljagy meňdemeýär. Sebäbi bu ýurdun häkimetleri grajdanlaryň ýurtdan çykmak mümkinçiliklerini bir çäklendirmek bilen tanalýar. Temany kardeşim Maksat Ataýew dowam etdirýär. Türkmenistanyň döwlet medeniýetine görä prezident Serdar Berdimuhammedow 24-nji aprelde Britaniýa ministrini kabul etdi. Duşuşukda taraplar halkara parahatçylygy, howanyň üýtgemegi ýaly meseleleri, şeýle-de iki taraplaryň söwda, ykdysady, medeni insan perwer gatnaşyklaryň ýeşçiňleşdirilmegine ara alyp maslahatlaşdy. Şeýle-de Türkmenistanyň daşary işler ministrligi Britaniýanyň delegasiýasynyň agdalary bilen birnäçe dokumenti, meselem daşky gurşawy gorumak baradaky memoranduma gol çekilenligi hakda habar berdi. Britaniýanyň daşary işler ministri Gürgistana saparynyň çägini Azatlyk radiosynyň Gürgüz gullugyna beren interwýusyna Merkez Aziýa saparynyň maksadynyň öz ýurdunyň sewitde bäsleşigi ornuny beýan etmekden ibaratdygyny aýtdy. Bizim gün tertibimizde birnäçe möhüm temalar durýar. Men şonu aýtmak isleýärim. Elbetde, bu sewit üçin dünýäniň bäsleşigi ýokary. Esasy ul döwletler bu sewit uğruna göreşýärler we haýsy ýurt bilen hyzmatdaşlyk etmeliligini de olary ünlemäge çalışýarlar. Biz olaryň birini ýa-da beýlekini saýly diýmeýäris. Biz beýlek hyzmatdaşlary ret etmeli diýmeýäris. Biz özümiziň siziň bilen birlikde üstünlük kazanıp boljak umumy bähwitler uğruna işlemäge islew bildirýän täze hyzmatdaş bolýanlygymyzy beýan edýäris. Diýip Cameron aýtdy. Onuň sözüne görä Merkez Aziýa iň uly kynçylyklaryň käbiriniň merkezinde durýar we Beýik Britaniýa bu kynçylyklaryň çözülmegine işçiň gatnaşmagy isleýär. Hemde şol sany sewitde Britaniýanyň bähwitlerini goramagy we öňe sürmegi nazarda tutýar. Britaniýanyň ýokary wezipeli hökümet işgär tarapyndan uzak wagtdan soň Merkez Aziýa ilkinji sapar edilmeginiň uly syýasy ähmiýeti bar. Şeýle-de bolsa bu simboliki häsiýete eýe bolup giýesiýasy wakalar nukdaý nazaryndan sewitde bolup geçen prosesleri Britaniýanyň global oýunçynyň gyzyklanmasyny görkezmek üçin niýetlenip Glasgow Üniversitetiniň professory Luka Anceski hasap edýär. This visit comes at a time in which the West does not really have that much of an appeal in the region anymore. Bu sapar Günwataryň Merkez Aziýa sewit üçin öňkü özüne çekişliginiň ýok wagtyny amala aşýar. Şu nukdaý nazardan şeýle derejedäki Günwatar liderleriniň sewite gelmegi 1990-njy ýyllarda bolup geçen gatnaşyklaryň täzelenmegi üçin uly ähmiýete eýedir.
Gynansak da 1990-njy ýyllardaky ýagdaýdan tapawutlykda häzir günwatar liderleriniň adam hukuklary we demokratiýa meselelerini orta atmagy öňküler ýaly ýeterlik esaslary ýok. Başgaça aýdylanyna, häzirki ýagdaýlarda meselem adam hukuklary meselesine çenden aşy köp basyş edilse, bu elbetde ýurtlaryň hökümetlerini hyzmatdaşlykdan soňuşdurar we olaryň Russiýa tarap öwrülmegine getirip biler. Şoňa görä Cameron'un saparyna tutuş Ýewraziýada bolup geçen wakalaryň durumundan, ýagny aýratynlykda Russiýanyň Ukraina çolup girmegi bilen baglykda seretmeli. Merkez Aziýa ýurtlarynyň Russiýa bilen gatnaşyklary bir meňdeş däl. Sewit ýolbaşçylarynyň islegine baglykda ýakynlaşyp ýa-da belli bir aralygy saklap bilýärler. For agent law in Kyrgyzstan, I don't expect to be as critical as possibly should be in Turkmenistan either. Diýip Merkez Aziýa meseleleri boýunça bilermen aýdýar. Lukançeski Aşgabat bilen Londonyň arasyna iki taraply gatnaşyklaryň bu tapgyryny taraplar birek-birege ykdysady ýa-da syýasy hyzmatdaşlyk ugrundan adynyň bir näçe anyk mümkinçilikleri hödürläp bilmese gerek diýip hasaplaýar. Well, if you look at what he has done in Kyrgyzstan, and if you read what the foreign secretary wrote himself. Eger onuň Kyrgyzstana saparynyň programmasyna ýa-da Daşary işler ministriniň Kazakstanyň Ulas gazetini ýazanlaryna seretsek, ol ýurtlar bilen taraplaryň arasynda hyzmatdaşlyk ýeterlik derejede aýdyň. Ol ýerde halkara kanunçylygyny gollamak, ykdysady hyzmatdaşlyk, adam hukuklary babatda pikir alışmak ýaly temalar bar. Türkmenistan rawatyny bu temalardan soğuk geçilmegi ähtimaldyr. Hususan Türkmenistanyň Britan energiýa kompaniýalarynyň gönlüni ýokdugy sebäpli Türkmenistanyň adam hukuklary boýunça haýsy bir gepleşige taýýar därligi ýaşgar. Diýip ekspert aýdýar. Beýlik tarapdan bolsa hökümeti dolandyrýan türkmen maşgalatynyň içerdekiler üçin öz ähmiýetini artdyrmakda ýene bir mümkinçilik hökmüne Cameron ýaly siýasatçynyň saparyndan peýdalanmagy mümkin diýip bilermen sözüni dowam edýär. It's not only the foreign secretary of our important state. Ol diňe bir möhüm ýurduň Daşary işler ministri bolman, eýsem onuň öňkü premier ministri hem. Ol Cameron dünýä arenasynda ören belli şahsiýetdir. Elbetde öz häkimiýetini artdyrmak üçin onuň bilen suraty düşmäge gowy mümkinçilikler ýar. Ýöne mesele Türkmenistanyň nämäni hödür edip biljekligini. Masal üçin, Beýik Britaniýa Merkez Aziýadan bolanlary o hojalyk bilen baglanyşykly möhümleýini işlemäge gidýänlere wizalary ýöne köýleşdirilen görnüşde bermekligi gölegini tutýar. Ýöne Türkmenistan babatda bu beýle bir ähmiýetli däl. Sebäbi ýurduň häkimiýetleri garaşdanlaryň ýurtdan çykmak mümkinçiliklerini berk çäklendirýär. Şoňa görä bu saparyň esasy netijesi Berdimuhammedowler bilen bilelikde suraty düşmek mümkinçiligi bolmagy mümkin. Statement on the UK side and something of a great photo op for the Berdimuhammedov father and son. Diýip Glasgow Universitetiniň professory Lukançeski aýdýar. Hepdäniň jeminiň ýarsyňy. Türkmenistandaky işsizlik, zähmet migrasiýasy we korrupsiýa baradaky ýürüý tösekgöti geçmedeniň Türkmenistanyny giň ýaýranlyk edilýän polisiýa paraxorlugy barada soňky uşan habardan bir bölegi bilelikde diňläliň. Temany kärdeşim gödel dowam etdirýär. Liwat vilayatynyň administrativ merkezinde polisiýa işgärleriniň köçede gedelenç edýän ýaş jüwitleri gorkuzyp para alýanlygyny adatlyň habarçylary 23 aprelde habar berdiler. Olaryň maglumatlaryna görä Türkmenawatda soňky günlerde ýaş ýigitleriň ençemesi halaşýan gyzlar bilen el tutuşyp seýilgählerde we köçelerde gedelenç eden wagtynda jemgyetçilik tertibine gözegçilik edýän polisiýa işgärleri tarapyndan saklanypdyr. Yerli çeşmeleriň gurrun beren ýagdaýlarynyň biri şäheriň baş seýilgähleriniň birinde bolupdyr. Sagat 18:30 töwürü halaşýan gyzy bilen Başbaýdak meýdançasyna arygyň kenaryna gedelenç edip ýörkäm garşymyzdan serjant pagony ýaş polisiýa işgäri çykyp köpçülükde bolup ýörşüňiz nähili? Eneň atan köpçülükde öýüňi nähili alyp barmaldygyny öwretmedimi? Döwlet baýdagynyň ýanyna türkmençiligi gelişiksiz hereketleri etmekden utanyp seýilgähiň merkezine harçalyk bagyna tarap ýöräp ýygyna düşmek buyurdy. Halaşýanym tolgunyp başlady. Harçalyklaryň arasyna hususy ulag we başga bir polisiýa işgäri durdy.
Dip Türkmen awatly yigit öz baştan geçirenlerini gurrun berdi. Onun sözlerine göre polisiýa gyzyň adyny, familiýasyny, ýaşaýan ýerini we enatasynyň atlaryny sorap oňa batyş edip başlapdyr. Şeýle şäher polisiýa bölümine alyp gitmek üçin awtologa zor bilen mündürjek bolupdyr. Yigit muňa garşylyk bildiripdir. Polisiýa garşylyk görkezeniň üçin jinayet işini gowdgar syp haýbat atdy. Gyz aglap ýalbaryp başlady. Soňra polisiýa işgäri ulagdan biraz daşa meni alyp gitdi we menden 100 manat sorady. Ýanymda bary ýogy 35 manat puluň bardygyny aýtdym we ol pulu aldy da bizi goýup berdi. Dip başından geçiren wakalaryny gurrun beren ýigit aýtdy. Adatlyk bilen anonim gürleşen türkmen awatlylar polisiýa işgärleri özlerini galtaman ýaly alyp barýarlar diýerler. Yerli ýaşaýjylaryň sözlerine görä diňe teýilgäklerde ýa-da köpçülik ýerlerinde däl eýtem soňky döwürde jaýyň howlusunda oturan ýa-da köçeleriň islendik ýerinde el tutuşup ýa-da gujaklaşyp barýan ýaşlary taklap polisiýa bölümine alyp gitjek bolýarlar. Polisiýa tarapyndan saklanan ýaşlaryň we olaryň enatalarynyň sözlerine görä polisiýa işgärleri köplen haýbat atyp ýaşlardan para almaga synanşýarlar. Parany bermekden ýüz öwürýänleri polisiýa bölümine alyp gidip gyzlaryň enatasyny çagyryp gyzy maskaralamaga çalşýarlar. Gyzy gorajak bolýan oglanlara bolsa polisiýa garşylyk görkezdi diýip olaryň hossarlaryndan 700 manada çenli para soraýarlar. Hormatly dinleyijiler, hepdeniň jemini Türkmenistanyň zähmet migrantlary we häkimiýetleriň olary edýän, etmeýän kömekleri aradaky ýürüýte söhbet bilen dowam etdirýär. Türkmenistanyň ýöneki adamlaryň durmuşyna gönünden-göni agyr täsir ýetirýän 3 mesele bolup, olaryň birincisi işsizlik, ikincisi zähmet migrasiýasy, üçüncüsi giň eýran korrupsiýa diýilip hasaplanýar. Korrupsiýa garşy göreş wagdalary wagtyl gaýtalansa da häkimiýetler ýurtdaky agyr ykdysady kynçylyklar bilen çuňlaşan işsizlik, zähmet migrasiýasy meselelerini açyk boýun almaýarlar. Kynçylaryň käbiri häzirki hökümetiň bu agyr meseleleri öňkü hökümetlerden miras alanyny, şol wagtda da olary çözmäge taýýar däldigini, netijede raýatlaryň agyr ýagdaýy bilen ýüzbeýil galýanlygyny öňe sürýärler. Özbekistanyň prezidenti Şawkat Mirziýoýew 4 aprelde zähmet migrasiýasy proseslerini kämilleşdirmek we daşary ýurtlarda wagtlaýyn zähmet bilen meşgullanýan adamlara gollaw bermek üçin goşmaçy çäreler baradaky karary gol çekdi. Bu karar iki goňşy ýurdun zähmet migrantlar meselesindäki çemeleşmeleriniň ara tapawdyna ýene bir gedek üns çekdi. Adatlyk ýerlerdäki habarçylaryna özbek häkimiýetleriniň daşary ýurda gidýän migrant işçilere iş wizasy, uçur biletlerini satyn almak we kabul edýän ýurdun dilini bilmek boýunça kwalifikasiýa synaglaryndan geçmek üçin kompensasiýa, öwül puluny tölemek barada edýän aladalary barada habaryň göçürmesini berip yerli ýaşaýjylaryň, hususan zähmet migrasiýasy bilen bagly kynçylyklar gören, başdan geçiren adamlaryň pikir garaýşlaryny öwrenmegi haýyş etdi. İş göllep daşary ýurda gitmek isleýän türkmenistanlylaryň ýagdaýy özbek raýatlarynyň ýagdaýy bilen deňeşdirilse, bu iki arada uly tapawut bar. Özbek prezidenti hiç bolmanyny öz halkynyň iş göllegini daşary ýurtlara gitmeli bolýanlygyny, başga ýerden haray gözleýänligini açaçan boyun alýar we sözde bolsa da ýardam bermek isleýänligini bildirýär. Köp halatda ýardam berýär diýip adatlygyň bu mesele barada gürleşen ilkinji söhbetde şaýtdy. Onun sözlerine görä, ýurtda resmi taýdan boyun alınmayan işsizligiň derejesi barha ulalýar. Ýöne işi bolanlar hem 50-100 dollardan geçmeýän zähmet haky, barha gymmatlayan bazar sebäpli şu ýurtdan gidip bilseň gitmeliýän hala gelýär. Kömek etmekden, iş yerlerini köpeltmekden we girdejileri ýokarlandyrmakdan geçen Türkmen häkimiýetleri başga ýurtlara gidip ýygyna galan çagasyny eklejek bolýanlara hem kynçylyk üstüne kynçylyk töredýär diýip adatlyk bilen gurlaşan adamlar aýry-aýrylykda şol bir ýagdaýlardan şikayet etdiler. Maglumat üçin aýdylsa, goňşy ýurdun prezidentiniň kararyna laýyklykda Özbekistanyň ýürüýte daşarky zähmet migrasiýa agentligi şeýle-de
Ministrler Kabinetiniň döleminde ýörüýteleşdirilen bölüm dörediler. Özbegistanyň Angliýadaky, Birleşen Arab Emirliklerindäki, Wengriýadaky, Germaniýadaky, Latviýadaky, Polşadaky we Ýaponiýadaky konsulluklaryna zähmet migrasiýasy meselesine seredýän ýörüýte wekiliň ataşanyň wezipesi öredler. Horice iş yürüyte elektron ulgamyny hasabalanlara iş vizası üçin $134 çenli kompensasiýa tölenir. Mundan başga maksatnama gatnaşçylara daşary ýurt dili we hüner ussatlygy boýunça tawşyrylan egzamenleriň töleginiň ögezi alınır. Netijede hatta olaryň biletleriniň bahasy hem $50 çenli böleklerin ögezinde olmak görnüşini özlerine kaydıp geler. Ätiýaşlanýarys kampaniýalaryna migrant işçileriň pes girdejili diýilip resmi taýdan ikrar edilen maşgalarynyň agdalarynyň ömrü we saglyk ätiýaşlanýarsy üçin subsidiýalar tölenir. Özbek häkimetlerinden tapawutlylykda türkmen häkimetleri daşary ýurda çykça kiraýatlara kömek etmegiň däl, emeli kynçylyk döretmegiň pikirini has köp edýänemiň diýer olaryň oýlap tapýan päsgelçiliklerine akylyň haýran galýar diýip bir ýaşaýjy aýtdy. Onuň sözlerine görä Türkiýe gitjek bolýan raýatlaryň agla we köpliginiň wiza talaby dürli bahanalar bilen ret edilýär. Bu ýagdaý adamlary tanyş gözläp 40 000 manada çenli para bermäge mejbur edýär, emma şonda hem wiza alyp bilmeýänler az däl. Mundan başga wiza uçar bilet üçin töleg edilende dollar kupyuralary täze banknotda bolmaly. Uçara münjek wagtyň ýanyna alan puluň hem täze dollar kupyurasynda bolmaly. Ýogsa uçara goý bermän hem bilýärler diýip ýaşaýjy aýtdy. Türkmenistanda uçar biletleriniň bahasy hem Özbekistandaky uçar biletleriniň bahasy bilen deňeşdirilende 3-4 esse gymmat. Daşkent Istanbul aralygyna gatnaýan uçaryň bileti 100 Amerikan dollaryna barabar. Aşgabat Istanbul uçar biletiniň bahasy 5 000-8 000 manat we üstüne berilmeli parasy bilen has hem gymmat düşýär diýip söhbetleşmede aýtdy. Yerli synçylaryň köp ötürüň sözlerine görä 2007-nji ýyldan soň ýurtda korrupsiýa bedew wady bilen ösüp paraxorlyk durmuşyň aýrylmaz bir bölegine öwrildi. Raýatlarymyzyň ugran ugrunda para bermäge mejbur edilmegi, adam mertebesiniň depelenmegi adaty bir ýagdaýa öwrildi. Adamlaryň susy gatyp eteldi. Hatda mundan 25 ýyl öňkü gören özüne gowny ýetýän türkmenlerimiz hem galmady. Olara derek resmiýetler näçe para sorasa bolýa diýip duran gorkak nesil emele geldi diýip anonimlik şertinde ýaşaýjy aýtdy. Bu pikiri Ýewropada ýaşaýan türkmen hem tasdiklady we etraplaryň birinde ýaşaýan garyndaşlarynyň para bermek üçin pul soraýanlygyny gurrun berdi. Ýaşy 70-den geçen pensioner özüni Gulnara diýip atlandyran aýalyň aýtmagyna görä, onuň 50 ýaşdan geçen gyzy we giýewsi 9 ýyldan bäri Türkiýede 68 ýaşly uýaty 12 ýyldan bäri Demirgazyk Kiprde işleýär. Gyzymyň giýewimiň we uyamyň Türkiýede we Demirgazyk Kiprde hemişilik ýaşaýyş ruhsatnamasy boýunça ýaşaýandyklaryna garamazdan olara biometrik pasportlaryny çalşyp bermekde. Gyzymyň 45 ýaşy bolanda içerki pasportyna surat ýelmep bermekde. Konsulluk edaralary hiç hili kömek bermedi. Ähli soraglara we kanuny talaplara bolanok size hiç kim bärik Türkiýe geliň diýenok barynda Türkmenistany dolanyp Liwapda pasportlaryňyzy çalşyp geliň diýen gödek sözler häzgermezlik bilen jogap berýärler diýip Gulnara aýtdy. Özbek prezidentiniň kararyna görä migrant işçilere kömek üçin ýöreti 24 saatlyk jaň merkezi dörediler. Ol daşary ýurtlardan gelýän jaňlary hem goşmak bilen muhty bolar. 2025-nji ýylyň 1-nji iýunyna çenli migrant işçiler üçin ýöreti mobil programy döretmek meýilleşdirilýär. Bu ýerde olar ýaşaýan ýere boş iş orunlary barada habar berip, watandaşlary bilen gürleşip hatda pul hem geçirip bererler. Şol wagtda çenli 2025-nji ýylyň 1-nji iýulynda Özbekistandan gidýänler we ýygyna girýänler barada bütöbi elektron maglumat bazasy öz işine başlar. Emma Türkmenistanda milli manada daşary ýurt valutasyna erkin çalışmak mümkinçiligi ýitirileli bäri zähmet migrantlarynyň gazanan puly maşgalasyna göni resmi ýagdaýda iýermek mümkinçiligi hem doly ýitirildi diýip raýatlar aýdýarlar. Bu ýagdaý Türkmenistana pul iýerýän adamlaryň hiç bir häkimetsiz uruş ýa-da başga beladan eziýet çekýän halkara sanksiýalaryna ýa-da üzgünlüge sezebar edilen territoriýa pul iýeren adamyň ýagdaýyna salýar. Ol adamlar araçlaryň tanyş bilişleriň üstü bilen kynçylyk bilen gazanan pul serişdelerini ýyzda galan maşgalak zalaryna uly töwekkülçilik astynda iýermäge mejbur bolýarlar diýip Gulnara aýtdy we eger isleseler häkimetleriň bu meseleni bir günde çözüp bilýändiklerini hem sözüne goşdy. Hormatly dinleyijiler, Türkmenistanyň zähmet migrasiýasy meselesine bagyşlanan ýörüýte söhbetimizi dinleýärsiňiz. Pul geçirmek kynçylyklary diňe bir Türkiýede işleýän migrantlara däl,
Eýsem Türkmenistanyň daşarda ýaşaýan türkmen migrantlarynyň şol sany studentleriň ählisine degişli bolup ençe meýilbäri ören uly mesele bolmagyna galýar. Özüni Nurmurat diýip tanadan häzir Orsiýatyň Sankt-Peterburg şäherinde ýaşaýan 32 ýaşly daşowly migrantyň sözlerine görä, türkmen häkimetleri bank ulgamyndan araçylar ulgamyny bir kanunçylygy güýçlendirip hem raýatlara hem ýurt ykdysadyýatyny agyr zarar urýarlar. Häkimetler Türkmenistany pul serişdelerini iýerjek raýatlary araçylara ýüz tutmaga mejbur edýärler. Bu hil araçylar köplenç her hil kezzapçylyga ýüzürüp Orsiýetde işleýän türkmen migrantlarynyň agyr işlerde işläp galanan pullaryny Türkmenistanyň hosarlaryna geçirmän iki aralykda ýitirmedýärler. Bu uly problema. Emma türkmen rejimi bu we beýleki problemalary görmezlige salýar diýip Nurmurad aýtdy. Onuň tasdiklamagyna görä Orsiýetdäki türkmen konsullugynyň işgärleri türkmen raýatlarynyň hak hukuklaryny hem goramaýar. Bir akla sığjak zat däl. Türkmen ýolbaşçylary Russiýa bilen ýakyn hyzmatdaşymyz, dost ýurdumyz diýerler. Eýlerini Rus ýolbaşçylary bilen duşuk geçirýärler. Emma Russiýada işleýän türkmen raýatlarynyň aladasyny etmeýärler. Türkmen konsullugy gerek bolanyny Russiýadaky türkmen taliplerini we olaryň güç depdesini, türkmençiligini, aýdym saatlaryny bilýär. Emma müňlerçe türkmen migrant hakyny bir agyz söz hem aýtmaýar diýip Nurmurat azatlyk bilen söhbetdeşlikde öz pikirini aýtdy. Onun pikirçe, beýleki Merkez Aziýa ýurtlarynyň raýatlary kyn ýagdaýa düşse, Rus polisiýasy tarapyndan saklansa, habar serişdelerini maglumat çykan wadyna şol ýurdun Russiýadaky ilçihanasy resmi tesbir ýa-da metbuat habar bilen ortağa çykýar. Emma Türkmenistanly talipleriň, migrantlaryň düşýän çylçyrymly ýagdaýlary barada çykýan habarlardan soň näçe garaşsaň da Türkmen konsulhanasyndan hiç bir resmi tesbir, reaksiýa ýa-da maglumat çykanok. Hamala olar üçin bir ýurtda agyr ýagdaýa düşýän türkmen raýatlary asla ýok ýaly. Öz raýatlaryny beýle derejede äsgermezlik, olaryň ýagdaýy we kynçylyklary hakyna tesbir we reaksiýa bildirmezlik meniň pikirimçe gönüllengeni döwlete we halka hyýanatdyr diýip Nurmurat öz pikirini aýtdy. Deňeşdirme üçin aýdylsa Özbek prezidentiniň 4-nji aprelde gol çeken karary daşary ýurtlarda zorlugy, diskriminasiýa duçar bolan ýa-da mejburi zähmete çekilen raýatlar babatyna aklawçynyň we adam hukuklaryny goraýjylaryň hyzmatlary üçin tölew tölenmegini hem gödeňinde tutýar. Azatlyk bilen anonimlik şertinde birleşen Aşgabatly synçy türkmen resmiýetleriniň soňky ýyllarda migrantlaryň hukuklary boýunça guralan halkara duşuşuklaryň ençemesine gatnaşyp birnäçe halkara ulalyşyga gol çekendigini, ýöne iş ýüzünde Türkmenistanyň yüz miňlerçe adama ýeten migrant meselesini resmi taýdan boyun almagy başarmaýanyny aýtdy. Onun pikiriçe bu umumy milli mesele bolup türkmen rejiminiň awraýyny gatyp pese gaçyrýar. Türkmen rejimi hatda özü ýaly awtoritar ýurtlaryň arasyna Sewitin Özbegistan, Täjikistan we Gyrgyzstan ýaly ýurtlarynyň adamlarynyň gözleri bilen seredlerini hem akla sığmajak ýygygalyk we üzüňeçilik siýasatyny ýöredýän hökümet bolup görünýär. Meniň pikirimçe migrasiýa meselesi häzirki türkmen reallygyna uly bir ykdysady, demografik we soňu bilen siýasy dartgynlygyň bir uçguny hem bolup biler. Migrantlaryň öňüne döredilen emeli kynçylyklaryň aradan aýrylmagynyň häkimetlerden zeýrenmäge däldi eýsem adamlaryň öz pozisiýalaryna baglydygyny aýdýanlar bar. Türkiýede işleýän maraly migrantyň atasynyň azatlygyny habarçysyna aýtmagyna görä raýatlaryň pasport, wiza, bank meseleleriniň çözülmegine halkyň syýasy we sosial işçiligi ören möhüm bolup durýar. Mundan aňyryk dymmak bolmaz. Migrantlar we olaryň ýakynlary internetde, sosial torlarda, häkimetler bilen duşuşuklarda ýeti meseleleri açyk diskussiýalar, talaplar bilen beýan etmeli. Dymmakdan indi netije ýok. Jemgyýetiň özü öz haklaryny talap etmese, bu meseleler çözülmez diýip azatlygyň maraly söhbetdeş aýtdy. Türkmenistanyň migrantlaryň daşary ýurt pasportlarynyň möhletlerini uzaltmagy, ýurtdan gitmekçi bolýanlaryň pasport almagy hem ýöneköy raýatlar üçin uly mesele ýa-da artykmaş çykdyjy bolmagyna galýar. Azatlygyň habarçylary daşary ýurt pasportlarynyň nobatynyň käbir sebäplerde 2 ýylyň ýadyna çenli uzanlygyny habar berýärler. Aýdylmagyna görä sebäpler bilen deňeşdirileni Aşgabatda daşary ýurt pasportyny almak aňsat.
Aşgabatda Zagran pasportu tiz wagtda aljak bolsaň $500-1000 aralygyna para bermeli. Soralan pulu berseň bir hepdeniň içinde düzelýär. Adamlar daşary ýurtda işime gitmek üçin döwlet emeldarlaryna para bermeli bolýarlar. Olar daşary ýurtlara çykanlaryndan soň bir näçe aýlap diňe bergilerini üzmek üçin işleýärler. Wizany 3 aýlyk alyp bolýar. Şondan soň köp adam daşary ýurtda gaçyk bir kanuny ýagdaýda galmaly bolýar. Türkmenistana wiza düzedip berjek diýip bir näçe adamdan pul alyp soň özi şol pullary bilen daşary ýurda gaçyp gidýänlerim bar diýip adatdyň bir söhbetdeşi ýurtdaky işçiligiň we garyplygyň barha köp adamy zaýalayan ony gurrun berdi. Türkmenistan ýurtdaky işçileriň şol sany daşary ýurtlarda işleýän migrantlaryň sanyny gizlin saklaýar. Emma finçler ýurtdan gitmek isleýänleriň barha köpelýänini aýdýarlar. Şol bir wagtda Türkmenistanyň Kronikasy neşriniň ýazmagyna görä, daşary ýurtlardan deportasiýa edilip ýurduna mejbury dolanmary bolan raýatlaryň arasyna öz janyna kastetýänler köpelýär. Şeýleden neşir Aşgabatyň esasy Howa portundan daşary ýurtlara uçýanlaryň ýanlarynaky şaý sepler üçin para vermeli bolýanyny habar berýär. Mundan öň adatlyk daşary ýurtlara altyn şaý seplerini çykarýan türkmenistanyň düşen kıyın ýagdaýlary barada hem habar beripdi. Hormatly dinleyijiler, Türkmenistanyň zähmet migrasiýasy meselesine bagyşlanan ýürüýte söhbetimizi dinleýärsiňiz. Türkiýe ýolunyň gysylmagy türkmenleriň Ukraina bilen uruşýan Russiýa hem barha kän ýykyn etmegine alyp geldi. Bu ýurda gidýänleriň arasynda rus dilini düýpden bilmeýänler hem bar. Şol wagtda sosial rugamlarda Russiýadan Türkiýe'ye gitmek üçin maslahat sorayan Türkmen migrantynyň türkmençe ýazan haty soňky ýyllardaky ýaşlaryň öz dillerini hat ýazmakda hem ul kynçylyk çekýänligini görkezýär. Emma adamlar nähili kyn ýagdaýa düşseler hem öz hökümetlerini bil baglamayar. Türkmenistanyň kanun boýunça ýörelmeýär. Konstitusiýada ýazylan kanunlar bilen ýurdun içindäki kanunlaryň ýoly başga. Paraxorluk ýurdun birinji we ulu kanuny nep Russiýada işleýän migrant azatlyk bilen eden anonim söhbetdeşligini aýtdy. Onun sözlerine göre soňky döwürde öz ellerine olan ähli emlägini deger-degmezine satyp daşary ýurda gidýänleriň sany gün-günden artýar. Russiýada olan terrorçylyk hüjümünden soň Türkmenistanyň Russiýa gitmek has kynlaşdy. Bu ýurtda 3 aýlyk wiza almak üçin adından $3000 çykda jetmeli. Bu pulun içinde bilet, wiza we seýahatçylyk agentleriniň tölegleri bar. Zagran pasportyň çykdajasy aýratyn. Deport edilip izne gelen raýatlar migrasiýa gurulugynyň işgärleriniň her hili kemsedici sözlerini çekmeli bolýar. Olaryň iň ýumşak sözi hawa gidip baýadyňmy diýen gaýşyk soragdan barat. Deport edilenleriň soraga çekilşi aýratyn gurrun. Olar hem sussu waslan. Ağır durmuşdan ýadan adamlaryň hasam gözlerini gorkuzýarlar. Hemme kişi bilýär. İlki ödünki basçı edýär. Ýöne daşary ýurtlaryň häkimetleri biziňkilerden gowy. Polisiýa işgärleri bizi adam ýerine goýup mülakatly urlaşýarlar diýip migrant türkmen aýtdy. Wenede ýaşaýan türkmen aktivisti Nur Muhammed Hanafowyň Azatlyk radiosyna aýtmagyna görä, Türkmen hökümeti häzirki agyr meseleleriň köpüsini öňkü hökümetlerden miras aldy. Ýöne bu ol meseleleriň çözülmeliligini asla aňlatmaýar. İşçilik meselesi resmet migrasiya getiriyor. Näme üçin diýsem adamlar iş tapylmese, çağlarını etdirilmese, olar bir ýere gitmeli, iş tapmaly, şo ýerde gazanyp maşgalasyny etmeli. Ondan Türkmenistan umumy hemme pogdokda korrupsiýa bar. Ýöne şu meselede de bar da korrupsiýa. Näme üçin diýsem ha Türkiýede wizasyz adamlar rahat gidip bilýärdiler, şo ýerde işleýärdiler, gazanýardylar. Ýöne indi Türkiýe wizasyz gitmek kadağın şu vizanı alacak olsalar bir sıfır problemler var. O problemlerin dine şu para verip çözmeli. Ha o da korrupsiya görünüşü. Doğru köyünüden önden gelýänler. Niyazistan başlap Kurbanullah'ın devam edip innem serzahı geçip yani devam ettirmeliler. Bunu çözmek gerek. Şu meseleleri çözmesen ondan sen kahramanım olulmayan, halka arkadağlam olulmayan. Şoň üçin bir pikirlenmeli, halkyň awazyn etmeli. Şu aralykda maglumat üçin aýdylsa, türkmen ýigidiniň Russiýanyň Ukrainada alyp barýan uruşuna goşulyp Rus raýatlygyna geçişi, Türkiýede ýeten ogluny gözleýän enata türkmen häkimetleriniň atýan haýwaty barada habarlar çykýar.
Emma Türkmen häkimetleri we döwlet eýetçiliginiň häkimetli wot bu hili habarlara adatça bolşýaly hiç bir reaksiýa bildirmeýär. Hormatly dinleýijiler, eýtem bu meseleler barada sizde nähili pikir garaýşlar bar? Bir de bu arada ýazyp hem telefon edip hem öz pikirleriňizi aýdyp bilersiňiz. Bekleýär Adatlyk radiosi. Hormatly dinleýijiler, şunun bilen hepdäniň jeminiň soňuna geldik. Gepleşiklerimizi dinläniňiz üçin köp sag bolun. Belki de has köp dinleýije ýetmek üçin onu paýlaşmagy, like goýmaňyzy, öz pikirleriňizi komment, tesbir görnüşünde ýazmagy hem haýyş edýär. Şeýle de özüňizi gyzyklandyrýan temalar bardy habar bermeňizi soraýar. Adatlygyň tolkunlaryndan aýrylmak.